adamların durmuşunun yokor derejesini we hilini üpçün etmek Türkmenistan'ın döwlet siyasatynyň wajyp meselesidir. Biziň alyp barýan ähli köp taraply işlemimiz mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaga, raýatlarymyz üçin abadan, afudy we bagtyar durmuşy üpçün etmäge gönükdirlendir. Owa maksatnamasyna laýyklykda geljekde de biz täze owadyr şäherleri iýdigider gurar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Ünsveriň owa täzeliklerini size ýetirýäs. Hormatly owadaşlar, owamyzda täze muzeýiň düýbüniň tutulmagy münasibetli biziň owamyzda oň daş töweregine degişli taryhy maglumatlaryň, tapyndylaryň ýygnalyp başlanlygyny size ma'lum edýäs. Maglumatlary tapyndylar toplamakda bäsleşik geçirilýänligini siziň dikkatiňize ýetirýäs. Häzir bolsa bäsleşiň şertleri barada Bizim ovamı täze ahire. Tariha değişim näme bolup bilsen oý? Edip bolsa özümizge jüzi tarih bolaýmyz. Prezidentimiziň parasatly siýasatyndan ugur alyp, täze owamyzda täze muzeý döretmegi maksat edip. Näme balam? Mehriban adam. Bizde tariha degişli köýnüler barmay. Bizde köýnüler bolup bilmez balam. Hudaýa şükür. Döwrümizden başlap ähli jadadymyz hep täzedir. Muzeýine getirmeňiz haýyşdy diýär. Bu muzeýi açmak bilen, bu tapynlary toplamak bilen. Tariha degişli zady gözlep näçe diýdini? Owamyzda 103 ýaşyny biýbine bar. Şonaky diýip muzeýde goýaýmaly. Tarih kimi ýokşam. Näil durmuşda ýaşanlygyny, nähili öý Qur'anlaryny ulananyny. Ay sadalasyny diýen biziň toprağymyz durşuna tariha. Gaty dogryýdan kaka. Waq arman umutlarda. Men kelläme gelmeýsin diýdini. Bäýbä. Kadym şaýaryň hadynatyny musulman bar aýtama. Biziň owamyzyň Onu muzeýe tapşyryk bolmak keýwany. Assalamu alaykum sahaba. Wa alaykum assalam. Ahir muzeý barada bildiriş berdiňiz o. Bildiriş berdim başlyk. Ha, näme oňarmandyryn be? Ýok, gaty oňarpyn. Bilen kömek aýgyrmaz. Kömek aýente kän gerek bor başlyk. Sahaba. Hormatly arkadaşymyzyň mirasy sarpa goýmak, milli gymmatlyklymyzy aýap saklap, geljekki nesillerimize ýetirmek baradaky ideýan atalyk aradasyndan uğranıp, bizim täze gurulan owamyzda täze muzeý döretjek bolýan gaty dogry. Şoň üçin bizim kömek aýgyrmaz. İl günüň aradasy ýaşaýan adamyň gadyry başgadyr. Bu babatda hormatly prezidentimiziň jany sag ömrü dok bolsun. Bir serede bu gözellikden diňe gözüň däl kalbyň dokunýar. Hatar hatar gop boyaly jaýlara ýatlydyp dur gowhur ýüzü we owam toy bayrama beslep günüň aýlara seneme toprağymyň bezi we owam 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 seneme toprağymyň bezi we owam Ine de soňky öwrüm. Inni öwrümden saga ekrançylyk meýdanlaryna gidilýän ýoly sowlan ýerimde ulugyň badyny haýalladarym. Barabam ýoluň arasyna bize garaşyp çykdyran şar gara taşly, orta boýly, ak meňil gyýdan, ýok, gyýdan, teri pelken, hür melegiň deňini ulugymy saklarym.
Şola odan gödel avtogda girensin. Bu avtogdun içi dibinden ütker. Wah. Ayjanyň şeýdip avtogda garaşýaly, men ýoluma garap duran günem gelermike? Artık nalan değil seni. Bak avtobüsün kaptan var. Bak iyileri öğrenme. Öğrenmeden açıla yani. Bize gerek gelin ne olsa yar saçılıp yar saçılmaz. Görüyor ne olsa yani. Ağay sen o giyin yerin gurrun et yalnız. Her neyme doğdu sizin oyunuzun denine gelinle dur ya şaftı. Dur ya. Bizim oyunuzun denine gelinle ölün. Durcuk yadık et yadı. Hürriyatı gitiveriyor. Ilgat mülmül gıyır aftı olur. Niye aylıksan? Ay canı mündürmeli onun ne ölün. Aftı buğdu. Düre çökörene çököreye. Senin hiç zaten düşünmen ailen bir derek yere yatık oraya. Ay tamam avtobuzu Allah'a bin lirayla için ona sağ olsun ayıtmalı. O neymiş ben ona sağ olsun ayıtmalıymışım. Yine avtobüsün içinde böyle de yaşlılar var. Şoları ılga versin avtobüsün deninde. Ene miras bilmek neme? Ata-babalarımızdan kalan hem medatlar mirasta köşegün. Ene olardan bize kalan zat bamka. Hova bar, parahat durmuş, şolurdun kalanna. Yok, onu diyemek. Zat yok mu zat? Sana ne medat gerek köşecigün, he? Bana der. He, yadıma düştü kadim kızart sonra ya. Hova bar, men halda koyadım. Ecemden kalan dokma darağım, keterim var. Haldın dokan namazlığım var. Yung darağım, iyigim var. Neverelerimizden kalan şay teplerimiz var. Yok, o da sanımdan ama. Sanlığımda mı? Sanlığımda neveremizin mirası var valam. Şunu verecek mi? Hava verecek. Yöne onu neveremizin öňden gelýän desuruna göre maşgalada atanın at takılan oğluna vermeli. Men onu atacan öýlenenni şoňa berjek. He, söyleme. Näçin, bildiňmi? Hova bildim. Näme arakyň? Miras barakat. Berjek diýdimi? Hova berjek diýdi. Söýlemi? Men hemmesini amal. On sana däle atadan kakama berjek diýdi. Sen mene berýär diýdiňa. Dur diýen sana, dur. Agronomun gözifesine senden başka adam gözünü sıplamok mine.
toparala dediğinle başlık. Dev çalafı yok, hav sen şu toparına. Ondan yerine başka bir yerini belleyenimiz bilen biz olur kuma kovum oğa. Ölümünün ağzına hiç yer giden oğa. Yerli yerden kummak ederiz. Ağlı verse de yaşlılar var. Belki deriz bir yerin ikisini. Seyfega kovulaymağa mümkün başlık. Şehit de o teşli. Bir bollana benim. Hani ödün istiyorum ben. Ay, pikirede otuyorum olayın bilmedim de. O şehirlerde aydımaydan olunca kim sol? Adı neymiş sol? Atacana diyanız mı? Atacan mı sol? Ova başlık. Kaşından uğraymağa bir hil canı olun ya sol. O bayraktan verip gördün de siz o. Ova, geçen yıl yaşlar bayrağını aldılar. Yine zanekini bilalli. Onunla ne pikirlenip otuyorsun sen he? Ay, başlık. Atacan edin traktörcüymüz da. Ondan toporum ulu kıyın nüşaymete diyen. Ay şondan başka traktör tapılmadı diyen. İşine öktü, ezber olurlar bizde kâne. Öz toporun içinden tapmadım, taşından tap vereyim. İkiden birini saylanda, bekbitlisine yapsılandır. Sen teşkilatlar kovulayan ödün. Ay, ulu toporda başlık. Yaydanlar ya da. Hanol, Atacan bilen bile bayrak alan mara. Şoğuydun adı kim? Kim deydin? Enecan mı? Hova. Ana şu Enecan bilen Atacan'ı yol başı bellep, toporu ikiye böleli. Koy beyazlaşıp işler versinler. Sola tüy kovulayacağken başlık. Solu kifi sonsuzun beyazlaş yali işleşiyorlar. Hani gördün mü? Oğuca kelle dövsen, İslenip meselen çözgüdü ödünden geliverir görsen. O zaman bu ziyade dörüdülecek mudayın işine de yakinin konuk verme unutma. Varanla işin uğruna olsun. Var. Bolyala Aycan, bana yolla solayla. Bileği değerler. Benim sana yolla solayana. Ağa hiç sak burası yoklu. Özüm bileyen öydekiler meni at yere göyderen oklara. Ağa, bolyala, şu bana gerek gelse bir bakana tapayam. Ya da adam diyen mama ettim şonu. Yoşku, matkar etip baryanla. Senki diymeyen neyim ağa? Entek, düdü ulugurla söymeye göre moğun bile. Bolya diyemedim. Yürücüne sosedi eşneti geleyim çıktır onları öyle. Ağa, beni can, bolla seni. Hani bolya görür? Burada da bolurlu. Kıyı, onsi. Ağrıma da. Katı çınыңızı bilen soğrayan olsanız ağrımacak bolayır. Atacan, traktörünü yenanca tayarlayan. Ay hova, şu nirden kakan duştu. Vah, can oğlum gayrat etti kıydımı gelin alca, traktöründe elincik aile deydi. Benim aşı daimın sözün yıkmacak bolup, tayarlık görüp dursun şey. Qatar kayın ol. Yerin yüzünde ulu kapışıp sen traktörün alayanına da meni bu cağış tırtırını düzeymezler. Traktörün da gelin anca. Gülen aylay. Ay, gör de Enecan. Benim şunu katı ağır yük urmanımı ken görüm o. Gülemiz yeğilir eğim mor. Şuna da atlayayım geçiver diysene. Doğru seni ödüm buruncu başladın ha. Doğru diyersin sana da. Tutuver şon tarafını. Gelin anca da şon bilencik gidiver bolya mı? Traktörüne mi? O seni mindirecek deydi. Men derime yanına miney bolya mı? Ay neymi doğru ruhsat versen miney beni orada. Min armanın bir kalmasın. Vay Enecan. Dursana. Enecan. Atacan, salamu aleyküm. Wa aleyküm begli. O mu adayla? Daya şükür. O neme? Teşlağa hemmeler düşölüğe yığınalsın neydi?
O näme beýle? Goşulukdyra. Ay mene bilmedim. Özüň barp göräýmeseň, ýygyna etjek bolýar diýen. Sen adyny dilinden düşürmän meýletin çağırdy. Oň ýaly bolsa baraly. Çynnaka ýygyna geçekdirler. Degili eşdipdiňmi? Ha. Epenini bir gün toýa çağırtdyrlar. Onsoň näme bolupdyr? Vay va. Hansunam bir görey. Ya Baba, arlar çakanokmy? Köşecigim. Arılar ören iseňer bolýarlar. Olar günüň dawabyny şol daşlara uçup, şo ýerde bal toplamak bilen mesul bolýarlar köşecigim. Olar öz aralaryny islemeýänler ýaltalary halamaýarlar. Hut şoň üçinem balarlary diňe ýaltalary hem garagollar çakýarlar. Baba, olar birden ýalňyş çakaraýdy gorkanokmy? Köşecigim, balarlary ýalňysmaýarlar. Baba, arlar çakandy gaty agyrly bolýamka? Ay, ýokla. Bilmedim de mene, çakaten çakanok köşecigim. Ana. Ha, ondan olar kimin kimdigini gow tanaýarlar köşecigim. Nädip gyp? Olar merdi, hem namardy gaty gow teljerýärler keýwany. Vay. Hay, dedim emir. Hay. Mene, hem tananlar. Hem mene tanamasak bolýarmy? Oldu bolun, ho. Hey, çakay, eşýäňmi? Baba, näme boldy? Olar kimin kimdigini tanamak üçin aktarapyn. Hey, oldu bolun, akyllyca bolun. Hay, kakasy, olar ýa kimin kimdigini tanaýyn. Hey, vay. Vay, aldylar. Vay, kakasy. Vay, kakasy. Vay, durur, näme boldy? Ay, dur, ýerine meşten ogagy duragy, kakasy durar. Daga ho, mene hartanamak, mene ýerdak, ay, näme boldy? Ha, näme boldy, kakasy? Ay, da näme boldy? Durayındy. Ar çakdymy, näme boldy? Çakdymy ary. Vay, durogagy diýeniň dinläp ogagy. Bu aralar zor eken, dorkunamız ar eken. Bu aralar zor eken, dorkunamız ar eken. Düýeniň tebar eken, can keýwany keýwany. Bu aralar zor eken, dorkunamız ar eken. Düýeniň tebar eken, can keýwany keýwany. Arılar tıkaydımy, yel vurup da kaydımy, düýdäki sakaydymy, wah wah, can kakasy kakasy. Düýdäki sakaydymy, wah wah, can kakasy kakasy. Dorku bilen edepleri ağayunu sıfatlar. Dorku bilen edepleri ağayunu sıfatlar. Ah apattır, can keýwany keýwany. Dorku bilen edepleri ağayunu sıfatlar. Ah apattır, can keýwany keýwany. Köňül berip halanyň,
Sarıcasam gerek gel, karacasam gerek gel. Sarıcasam gerek gel, karacasam gerek gel. Den aydanın kelek del, can keyvani keyvani. Sarıcasam gerek gel, karacasam gerek gel. Den aydanın kelek del, can keyvani keyvani. Zehmeti hasayımdır, var yumşuma tayındır. Öz gününe hayıldır, hey, can kakadı kakası. Öz gününe hayılır, can kakadı kakası. Lokmana! Do, sen näme nägili bolýaň? Barsaňa şu ene janyňa atajany derip yol başı ol diýeni mekenlerde. Razi bolajakmy? Maňa näme şoratlar gerek diýdimmi? Ýöne özümçe bary ýoklar saňa üstüňden höküm sürüp dursa, onu aýt, muny aýt diýip dursalar, şonda bilersiň näme-nämedigini. Han şonda da akıl satyşyň göreýin. Akıl satamam men. Ýöne bolgusa zat üçin keypin açyk gelýän oýnanýan. Agbyňa suwalan ýala kol durman. Kimde näme teklip bar diýlende aýdaýmar keliňnä turup. Nämäni? Nämäni? Men adym teklipe girdaýmar keliňnä o. Beh, saňa da boş gürle diýsen. Sen şonoň orýaňa. Men hep tirkeşip dost diýip gören adamlarmy? Hay bolýar-da. Onsoňam. Bular ýöne möne ýere topary käwelen nälerler. Göwünleri ýetmäz oňlar şeýdendirler. Menem şonu aýtjanna. Dur Elmurat, men başga da diýjek bolýar. Birinjiden üçümizden bir topar. Ene janyň däli atajanyň topana düşdük. Şonymy gowy. Dostum, bu ne bolýar? Hey! Aranda ýürü. Ýürü. Saltrak giredi. Sümme. Salam şükurağa berlepdiňiz. Babam däldiranok arlar tanamady. Wah ey babaň ulyl tanyhdy arlaň tanamaýşyn niýsene. Mama babam arlar tanansoň çakdy diýe. Han sen buradan dursana jetirdik. Şu kanalarymyzy arýyňda herni dağıtmadyk, balan adyr nä bilsin diýipdir. Aýyn habiden. Wah ey şu balyň adyr mara. Şu tivin kiyal bileýdiler şu kurağa. Barýyňyň ýöne eňeňde jaňta kılan ýaly. Bir geçe can gaýry gastaba ýag diýipdirler. Saltyratyk näme emin orta ýerde görýärdim. Häzir şu kurağa. Oho. Katatanam gıyıcağadı. Hormatlı tääle toparım yol basıdı. Hani yerine acayip etmediler mi? Vah gidecektim mi? İyisi buldum da. Ha. Hadi nene. Güleğine de gitmedi. Kakası, okey var. Menem bir zat aydayın maňa da hä diýýär. Dinlenmeýäni näbilýär? Aýdyr da how diýlenni. Atazanyň okugy tork gelenini esleýil boldy. Kullugynyň diýini geldi. Oň den dostlary ýa möýgüşli bolup çağır çoğuly boldylar.
Ana soňurun ne diýen men? Keyvani, bu zatlar ansa çözülýän işler, onu eýtmeli, bunu beýtmeli, bu çynlakay, son pikirlenip çemeleşmeli iş bu. Düşdün mü? Bundan ağır pikirlenip senin ne 60 doyurcakmı? Bak keyvani, o çığdın yanına 60 nedir, 100 nedir? Yadında mı? Meneme yaşım yetişti, radi bol mu ya? Radi olman azazın ne mi? Gözümü çınkırdım. Senden maskara alacak deyip dursan, radi olman bir kursun. Anlamadın mı? Diyeceğim varsa, artık kuvdiler, çoğuluk sevip yetiştiler. Artık kuvdiler, çoğuluk sevip yetiştiler deyip. Ona minni giysoyarsan bolmadı. Ana keyvan, ben alak ettiğin ara şu an oğlum bilen birinin gıyrini traktörü öyle kesemedim. Alık kaybılmeli ho! Doğrudan hayvanla. Kaka bitsin yani. Yine son kıdırdısı aslı dayın gıyri yine canlara. Söyküsünün gurrunu köp ovarasınna. Menen kızı bir gaydı deyip belenip gördüm olun. Bunlar brigadani kabölüp ulu dava mısına işte. Şimaya vurur etken, o bana ayarlar mı? Bizim eşitimiz ait ya. O bana ayarlarım anırsında bir zat olmasa yöne yere ait ya neler bu zatları. Bak onun doğru, yönümün sonu bulan zor oluyor. Sen oğlunla oğul brigadada ayrılırıp döneden o. Onun her sefer toparı yol basılık edip beyazlaşıp isteyen. Bak oğulcuğumun elinden gelmeyen zat yokla. Bak mağlayı olsun nahirne. Bolur keyvanı, bolur. Al yani iyinin arkışı olsa hem biraz gülyan olur. Sağılın, biz mirasımıza ayağını serekmeliyiz. Ha, gelin. Bilýäňiz mi çağılar? Ata babadanmyň medeni, maddi, ruhu qymmatlyklaryny ýygnamak, olary öwrenmek hem de aýawly saklamak biziň mukaddes borçymyzdyr. Ana şo maksat bilenem biz täze obamyzda täze muzey döretmekçi. Bu muzeyde halkımızın tarihini, desturunu hem de milli aýratynlyklaryna degişli bagtyar zamanamyzyň ajaýyplyklaryny geljekki nesillerin biler ýaly qymmatly eksponatlar hem maglumatlar bolar. Bu muzeýe häzir siz gatnaşyňyz. Ýyllar geçer, siziň nähil ajaýyp durmuşda ýaşanyňyzy bilerler. Bizden öňkü döwürde nähil ýaşaýyşyň bolanlygy bilen tanşarlar. Bu bolsa olary ata babalarymyzdan galan mirasymyzyň, ene toprağymyzyň juda mukaddesligini hem de onu jan tenden söýüp gözüň görüjýän goramallygyny ýatdadyr durar. Biziň halkymyzyň dünýä taryhyna özüniň münasip ornunyň bolanlygyny
geljekki nesillerim bilmeliler. Düşnükli mi? Yollaşmalım tarihte meňe münasip ornum bolarmy ka? Elbette olur. Hemmeňizge münasip ornuňyz bolar. Haçanna mehriban arkadaşymyz ýaly beýik maksatlara gulluk etseňiz. Sen näme sesin çykarmanyň? Ya bir gowy edegdimi? Han gel bäri. Gel. Gel. Aytany. Tarihte men ornum bolmaly qatiýan. Nämişin? Meni hemme ýerden goýýarlar. Kovmazlar. Hey sen ýaly oç ýerden bir kowup bol. Enne ulanyp ilmine gerek gerçek oç ýer bolar. Kovmazlar. Gel. Oğlunlar, ağırmaňda. Bu ne? Gatornaşypsyňyzlar. Ay bire başlyk. Dostumyň ýanynda kömegi gelip gölin. Muň ýarata bizlik däl eken. O näme ýaraty? İlmirat näme boldy? Maňa däl başlyk. Traktory burada atoldy. Hiç şu kemini bilmedim. Näme traktor döwli diýip 3 bolup ýa tutmaly zat ýokdur. Ay dostumyz ýeke taşlap gitmek bir hilrak gördükde. Bire başarmadyk gölin. Däliň diline enes düşer diye. Täzeligine işini gören, uy. Menen özüň dilini tapaýmasaň. Hany? Ýerleriňde baryň. İlmrady kimet oňaras muny. Ay barho. Soňky wagtlar halit gaharjaň bolupdy. İlmrad. Ýanky suwlyga woklasana. Suwdan ganala ho. Bir işe gydamysyň, haçan diýin zaljagymyz belli-de. Ay biziň hem düşüp gören toporumyz ay. Maňla ýok kenay. Beýlik toporlara hedili düşüp ýörler. Ha olay. Şolara nämetse de adyn tutýan ýok-o. Onsoňam olar biz ýaly günüň aşagynda durup gyzgyl suw içip gören oklar ho. Bolman näme? Olaň ýol başly dogum bolsa da. Ýol başçylarynyň dogumlylygyndanmy ýa başga datdanmy? Aýlynyň awlara wagtal sowjak suw berip berýän näbilýär? Ay näetdiň ay? Hemmesine mi? Ay ho, hemmesine barmaýnym. Pek gelinge däýän aýnym. O görgüli enejan sünertýär suwy. A beýleklere näme? Oň arkasy bilen hezile düşüp ýörler. Oň ýaly bolsa bile de getirsinler daro. O topar enejan sünertýän bolsalar. Bile de atajan sünertirämeli. Dan atar. Benim çeýekdi demeniň bildiräýän aý. Gep berdi ýol başçylykda däl ho. Gep berdi. Şu sowjak suwy içip bu ýaly bolýan ýüregiňe ýetinde. Doğrudan amay. Aýly soňky döwri enejanyň ýanyna köp görnýär diýäsler. Asyl bir emmacı var eken o. Adamlaň kellesini işleşine ya. Öň beýden okdy. Ýol başy wellerini onuň gözüni ýylaýyp dur ya. Görýärmi ony? Bay. Daşyndan öräňe ýuwaşsa saga diýjeksin. Ýere wakandan ýer workar diýilenna. Galanna bilem oku. Aýlyň awtobusynyň sotaýdan aýrylmaýan açyn. Özüm saýa tawşoňy. Ýyly urletseňem enejan pagtan hemmeden köp ýygýa diýsem bolup. Haçan görseň olaň ikisi kesin içinde likirdesem bolup ýörenmişler. Ay ho, o zatlyň işaň zatly.
Ayli. Enecan. Uyarmanda. Bar bol ayli. Sen ne beyle beğerlepsinler? Qowluk mu? Näme bir zat boldumy? Yok. Nemelay gurrumum atta sen bilen. Ay oğlan, o näme gurrumy? Yok. Men Aycan marada soramana geldim da. Aycan? Owo. Näme oldu? Owo Aycan marada. Ol bugun işe çıkmadı, olun qowluk mu kadiyecek kolumda? Ana sana gerek olsa tevelik. Owo qowluk. Aycan ne mulsun dünyalı olup. Bir günlük ruhsat alli. Bir uğur işi çıkıptır. Bar aladan şov olsa arkayın olay. Ertir yel yaşoğayın. Ne belay Enecan, ol bara Aycanlay nemem karay. Vay sen ödün bilen okmuşsun nemem ay değerliğini. Ay biliyanlay ol bara, onu da ol Aycan bara. Hova? Neme der mi karay, mana radi olar mı ka? Nemedir, radi olur. Be. Enecan. Doğrudan şu çokaçını men seni tanımadım mı kan? Ya bu zatları men içim yakma uçun yürüyüt edip yürüşün mü ki? Men gelenim bilip içimi yakma uçun tapyanca oyunum bulmalı bu zatlar. Yerimden içimi yaktığımda ondan el içinde yayracak kurgunluyor ne edecek değilini. Taşlaştırdın yolumgu Kalımda kör edip aşkın ataşın Bugün için taşlaştırdın yolumgu Bir varır ya duyulur mu ürküdü Zincir
Sahaga salamu aleyküm. Yürün o vakitten rakıdayım. Wa aleyküm esselam. Täşlinim sen midin? Sahaga çete çıkıptınlar. Oramağıma bir hiri olin. Bileti gelcilip kursun. Birden öňümden meňli daýram çykagadı. Men yigidim nirden alyp gelýän diýip sorak berdi. Jogabym taýym boldy. Ay seňe menim şu dogruçylygyň aljak gelle. Daýram paýdan soranyna da bir zatlar tapyp arlap goý bererler. Senden näme gep gitdi? Onyň dogry. Ay aýtmady bolsa aýtmady ekenne. Daýdamada Sahaga aýtmasy ýerden gelýän eken diýip jogap beräýmeli orda. Aydynym. Şu ýaşdan soň ejemlere dip turup bitmejek atsyn soň. Ay Sahaga mar bola. Inim. Men arheologlaryň ýanyndan gelýän. Muzeýimiz üçin täze tapynlar seljerip gaýtdym. Ýoksa da partan nädýän? Adaldy bilýärmi? Yan geçip barýakam finledim, tuğlemen tek meydanda parta eken. Şu ýylyň hasyl geçen ýyl kadam gowragam ýalymy? Tuğleme ahlasymyza gora etşilbildi toprak. Galanım gaýrata bagly. Gaýrata baglyzam alarsyňyz inşallah. Tuğleme hakyny wagtyndyzyk berip dur döwletimiz. Esasy adam, halkyň höwesi bar. Çeken zähmetiniň rehnetini uzaklaşdyrman görüp dursa daýhan üçin şondan başga näme gerek? Şoň üçinem hasylyň ýerde galar öýtme. Olya ama täsizan, olya saha. Sağ ol, sağ ol. İyisin uğruna olsun. Olya. Sağ ol täsizan, sağaman mı? Sen görmedin mi? Yok ana yok. Cemaat, kimde kimden iyiyim tapıp verse, cüceli palo, bayrağı vardır. Oğlanlar, Şükür ağanın haktımlığının ödü, duran çağır tarih diyenini öl kulaklarım bilen eşittim. Öymüzde kadim halı vavolün, dağda kelceğim bile bakta. Yer bol ya oğlanlar, inni başka yetirecek adınız yok mu? Meddesin alay. Birisine gelen akvaliz könerekte. Oho, takarca hele oğlatlar getiriyor aydiyan. Takarca yeni neyme getiriyor ay? Ay men hissat getiremem. Tötte enemin iyine bereyde. Ana sana gerek buldu. Olan için iyilere vermeli. Enem iyimi kim birinci tapsa cücel pala verecek dedi. Ne mi dedi? Cücel pala verecek dedi. Siz enemin cücel palavundan iyen bolsanız gülmezdiniz. Oğlanlar malum geliyor. Salam okuçular. Salam. Görýän wan bir döwlet maslahata diýäňiz oň bolsun. Yollaş malum, ele.
Aha. Bular näme? Tarih. Wah, bu eden işiniz gowy bolýyn. Bu zatlardan öňüňizdekilen habar barmy? He, gelam, gelneceme sowat aljak bolýarmy? Alar, ekam alar. Vay, beýdiklerin owadanlygyny. Aha. Terede. Ana, şoýudukdan beýbem alypdyr. Bilem alar. He? Alar diýen alar. Vay, ini. Teret. Bu kulak halkaların owadanlygyny. Ana. Ha? Ana. Ha. Ana. O kulak halkan owadanlygyny terede, ana. Ondan amalar. Alar, onamalar. Kakası Gülyaka. Ha, hawa. Ana, ini şu Gülyaka'dan Gülşadam alıptır. Bidem alar diýen. Vay, ini şu biledikten komşularım alıptır. Onamalar. Kakası, Ha. komşulara bir mihman geliptir. Şoň yakasında şeyli bir owadan Gülyaka Bidem var. alar kewan, alar. Kakası, alar diýen ölün, alya zatyn göremok mene. Kewan entefer edip gözüň murda okunsun, on soň alar. Sen zat aljagyň eňden o. Ay, dur, hop kewan, dur. Yine hormatly adamlar, hatavatlarını dinledik. Eden işleriniz üçün köp sağ olun. Etmeli işlerim köp. Şol işleri bitirmekte size hem mağda ulus bülükler arzu ediyor. Ne var şunun bilen yığınamızı yaptık olan diye. İşinizle boluverin. Sağ olun. Yol başçı bellerlik var ki. Halik gürleşür yalan değil. Yüzünüzü açın ağı. Ay hova da yol başçılık ütgü diýen ekeni. Uy, şeyle mi? Bilmeyenler. Näme? Bilmeýändir. Onu kim diýip de sen mir diýmedini. Sen onu gaty gowy bilýän bolmaly. Sen onu gaty gowy bilýän diýänmi? Ay, bilýänmi, duýýanmy, görýänmi? Garap, seni gatlardan habarly bolmaly. Ayol özüňe baglanyrlar. İşiň bilen boluberseň, ütkemäni de eliňden mäjik geçäýmese. Onuň diýmeýän ajan. Käbirlere eşdişmede göre, uzak günni işlemän, keşiň içinde bukdoklap, likirdeşip geçirýänmişler. Sonra da şular ýarlan işi, iýle käwre gaty gowy diýenmiş. Patany köp ýygýanam, şular ýarlar diýär. Öňde barjam. Oho, garşydaş. Sen bir hil çynyrgyp barýanmy? Ay ýok enejan. Bebe çynyrgatmaga ýetişmedik. Uy, şeylemi? Be. Howu şeýle enejan. Ýöne bir ýetişmedegen iýler aýagy üstünde. Ana, eýýäm çynyrgatmaga da, başga datlara da ýetişip ýörenler bar diýär. Şeyle bir çynyrgat ýaňydy bolýan. Töwrüňezdäki zatlary görjek ommalak. Atajan, sen näme diýip durýaň bir bilýänmi? Wah. Bilýänim ýamanma şu zatlary. Bilmedik bolsam, belki gowy bolardy.
hakkım yok benim. Sevmege de yürek kalmadı menne. Sen başka birini söyleyen ekenin. Men vefalı feyvi görecektim seni. Men vefalı feyvi görecektim seni. Giz düşündüm durmuş oyunda. Sekeçe salımlar ok ekeni. Vakarman söyledim esret giderler. On güvri sıfatı ak ekeni. Ayrılığı bağış etse de akval. Men seni unutup bilmen hiç kaçan. Unutacak bolsam da bilyerim hükman. Yatlamalar benim sırlarımı açar. Yatlamalar benim sırlarımı açar. Giz düşündüm durmuş oyunda. Sekeçe salımlar ok ekeni. Vakarman söyledim esret giderler. On güvri sıfatı ak ekeni. Alani. Ali Muhammed senin mi? Muhammed diýene. Ýalňyň ysmadan düýün alsa diýen traktoryny köýle galady öýräýdi eýtden. A görünmüşsün hemde. Saňa näme? Ay hiç ýöne üstü ýüklü bolansaň tirken gur boşa daýmal keninde. O men paýta harmanyny ikiýe de garp geldim. Sen tirkeň ýerine ne gymyrlamandyr? Gymyrlamadım. Ondan bir atacağına zefer yetirirdik. Wadalaşmadyk. Ýöne özüňiz gödeňizde ötürüp görüň. Biz atacağını däl, özümizi zefer yetirýär. Näde? Pikir et görüň. Zähmet hakkymyzy işimize öýrät öýerler. Eýsem näme? Ana gördüňmi? Geçen ay men Enizan toparlak batırdyryp az aýlyk aldım. Mustafa diýmede Mustafa diýsene ho. Mundan öter Mustafa näme etjek? Seni nokka dem. Oy! Otursaňyz da o. Derru gazyl görün öküre dönüp barýaňyz lay. Gazyly. Köýne galady Muhammed görün olaymy. Onsum şol ziýarata barmadyk belli. Hawa köýne gala bardym. Eýoy. Ýöne ziýarata baramy. Näme diýjek bolýar? Oy! Sen doğrudanım köýne gala gazyl gözlemäge bardym. Şeýlemişem. Sana näme? Maňa hiç ýönedir gazyl gözlemeli ýeriň ýalňyşypdyň. Sen näme gazylyň? Nerdedigini bilýärmi? Hawa men bilýänmi? Sen? Hawa men. Paýtaçylaň içi gazylan noli. O gazyllary özüňde netýeksin. Senem şonu niýe bolýarmy? Ýok, men oğulcumdan eşitdim. O atacağının enesi biýbene bar. Oň sandygynyň içinde gymmat bahaly mirasdan dolu ya. Oğulcuň onu toplap tapýan boraýmasyn o? Ýok, olam biýbeneň ýuly sadapdan eşitipdi. Şey diýsene. Oğlanlar, baş gelýär. Turduk.
Ayo gelecek. He, nemi? Hani gep tap oturda. Balıcan, sen bana gep okan sol oğurdan köp okandır öysene. Katı yanınız yan keyeceğim. Bolyala gelecek. Düğme düğün. Yönü birimsi. Akça paltaların içinde. Gönlümde çayırlılıkta. Ay bereketli ağaylar. Hatının bereketini gülkü bilen arttırıverin ağaylar. Ulan deyip aydım paltı boş zamanı altını goza bir yere. Şeyle olsun da, şeyle olsun ağaylar. Şu böyle mi? Salam. Salam, kovme. Anhani ilnama. Tayar mı? Hava. Sağ ol. Marat salam armadı. Vay enecan bu ne hoş. Gelleği mira açıp var ya. Vah oturacak loğaydı. İş taşlak kayttım ha. Didarın yanına geldim. Mail namamı getirdim. He, betle şu için mi? Hava. Vay ağdacı oturayımda da koçalan bir götürk dayıp yok ağay. Sene yol başı bellinirlim var ekin. Görmeye kadar olaydık. Beyli göresin geliyen olsa daş yerde ne ödüm var ay. Vay enecan bu zatlar koyup gidip bolyam nemi? Bilyen özüm. He, görülü mü daşı? Sizin işini de iş misin? Bizim kem hiç misin? Hatapçıdın bildiriyip dur da. Hakkını ödürecek kumanı yoktur la bulurum. Yanlışlığından bir ök hatamı da yanlış yanı da atın. Vay borla diymediğimiz. Çoğramız yol başı belini dik öd yanımızdan belenine molya. Borda ön kıcara. Bak kovaçalanı bir götüreyim erken yetişe vurun. Dayıhanlığım yolunu aratı götürünür. Bolya doğrucan. Başka bir gün arkayım gelir. Vay bolya ağayıp gelgin yani. Ağayı venecan. Ulan yok olsa day hana atacan elli. Didin motordu. Elincek düşürdür. Bolya çocuğun uloğu tutuluyor yok. Hoş. Hoş. Topor yolu başlayıp belletti. Bağışla konuşalım. İnecan dursana. İnecan.
Owa ha näme? Vay hiç adam molano, soğuk yöne benim oval çıktım da. O taraftan gelle ona apşkeden bilmezne. Şulam iyisin düştü artık olay yağı. Apşkeden bilmezne diyen bol. Oduna kurban, adına kurban, her sözün derman, yüreğimi... Yerov yarlıyız. Yadan vatın, gıyırlar dağı çay pay bergendirleri. Marallağı mı? Hova. Ay, barsan olur çaya beyledi dursun. Naharem merceklerle olin, ay menaken baramağımlay. O ne beyle? Barmalla kayvattağı. Ay, değerler ay. Değerli olmadın yarlıyız. Yo, baryan. Yine kavak çıkar ay. Müdürümüz hasava divere ne var yan. Bolmasa baramağım. Ana ine münin bol ya. Barmalı. O yatqıylar değerli olur. Ay, oğla. Nime, yarlıyız. Sen ol aşağıdan kıydı, ene zana tanıyan şileden. O tanıyan. O vamlının iyiydi vardı, men tanıman mı? Ay, seni ayatasansan, kayarmışlar yal vurumları maydık gömüryan ay. Şeytme o, sen beni maskar ediyen. Yer bol ya, inna aytman. Yönü, sen bana bardağı dayt. Sen ol, ene zanı bilen gürleşen may? Hava gürleşen? Onu, nime? Gidinirek zatlar vardı gürleş bilen mi? O ne hili? Nime? İnni bardağı sorman bolsa, şunu oňaror mu? Näme çok bolýan ay sen onu? Ay, näme demde taňa näme? Sen sorap bilermiň, ya bilmermiň, şonu soraýan senden. Bilerin ne bolyn? Ýöne senem näme çok bolýan aýtdy ho? Ay, ýazdyş. Sen meň soragyma jogap bersene. Sorap bilermiň? Ho, bilerin. Onu sen häzir barda, ene janyň ertek toýa gitýänini, gitmeýänini bilip ber. Bolýarmy? Näme çok bolýan ay? Atazan, senem gowa adam däle ya. Yer bolýar, sen o hiç ta soramasana. Men häzir özüm birda edip bilerim. Sen gows häzir barda, ene jan şu taýdan çaltrak çykyrýaly. Şonu bir oňararmy? Näme oňarman? Hawa oňararym. Aýtmadykdan bolýan ay ha? Hem şu adamlar şolatlar bilmeyen rödyak ha? Yer bolýar ýatgan. Sen gows men diýenim men bol. Aýsyn köp bilsen, safi işlerime yetişmersin ha. Ay, işin dağı getigi sen. Yer bolýar, derew çykarýar taýda. Bolar. Bor ýazdy, ta bol.
Gülyakan täzallyň mı gay? Owa gay täzalym. Ýanymda bazardan aldım. Maňa aýtman çıky däýärmi? Senem aljak bolsaň indi sapar biljek däýer. Seret? Vay. Owadanmy? Owadan. Gaşlarynyň rengi owadan eken. Owa, erti bazara gidip maňa da edir şolar ýaljagyny alaly. Ho! Ayran Armanda. Bar bolýasy. Gelek kawakçyk denem şeýdip biziň ýanymyza da. Wah, maram. Sen giň ýerin gurrun ne diýen? Ýa-da görgülen ikimiz ýalynyň ýanyna gelmäge ille gelme näme? Bolýup dogurmy? Ýöne näme? Şeýdi paýda bermesen durjak da barda. Ana şu günleri ha akna tırtırın tekrar ýarlypdyr. Suga döküp ýaly bolup daşyndan aýlanıp görtürakdyryň. Öýle bilen neň bolsaňa golundan marmallarla bolýyn. Yine iş durjak da. Ana täherdarym içine uğurturup koyverdim. Elinden gelýän işi etmänem bolanokda. Wah, maňlaýymyzdan sen öreýtdiň da ýalyhan. Gürleseňem bar iş öder etýänden bolýaly. Ay, öýdüňizi bilýäňiz. Tanaýaňyz siz meni. Näçe kyn işem bolsa, ýa-da diýmäni bilemo. Ýogum diýip bilemo. Ana, şonumy derber. Udap gün bulan tutup, hamana kala galyp gelen ýalyrlar. Hop çoklaşıp, yani siz alıp görelim. Biriňi de şobur ýazanladyňyzy, telim sapar gaýtalap, kagız baryn daýla oturdyňyz. A beýle kiňiz bolsa, telim adamyň ýolbaşçysydyr niýeňli. Hakyt görsen şu ýerde. Ana, başarda da bir aýlap ber. Agyrdy iş badyr öýdenok. Ay ýalyhan, bizen bir zat edip çörek ýemeli. Ana. Ana gördünüzmü? Sizin bariňiz şoňa diýen ýerde. İmeli, dogry. Ýöne çöreği ödümüz ýaly azany biýmeli. Azab edip biýmeli. Öz göwnüňe çaýlap biýmeli. Ýadly. Sene bizi oňaraýdyň. Wah, özümize garsa ha. Sizi başka çarag edip oňarjakla welin wara. He, näçekdiň ýadly? Seňa aňryň tutap duran ýaly bizden ýaňa. Aýtkany? Näder öýdýäňiz? Beýdip mut ýerden aýlyk berip oturman, ikiňizem hol ekrançylyk meýdanyndan çykarjak. Mene öňüm ekrançylykda welin, bu ýerlere gelmesiz bolsa gelmernim. Maral bu ýerden gowsaň bu hatap tetip kim etsin? Oňa da özüň ýetişjekmi? Gerek bolsa ýetişernem. Ay, onsuzam bahym ikiňizden biriňiz bärden şitdolýagyň lay. Uy, ana sana gerek bolsa, gaýl, o näme diýdiň? O näme guşdy? Kim bizi bärden guşt etjekmişin? Ay, onu soň biler ýörürsüňiz da. Wagty gelende. Vay, hani mıttılla oturmada doğruyundan gel. Haytimi mirayet getmiş biziň, he? Aýtjak däl, siziň bilmeli zadyňyz däl ol. Yalvarmam oturmam. Barbyr aýtmaýan. Borla ýazly. Aýtmasaň aýtma. Bire taňa daýanyp, dağdan arkamız var diýip arkaýyn işler bolup ýör. Senem ay näme? Gitmeli bolsa gidäýär. Ham sen aýt, ertir, oňşowa agan toýna gitýänmi? Şonu aýt. Hawa, şolar ýa şotaýa. Özüm kimiz bileýär. Şonda näme? Şondamy? Şakır şukurum toy bolýar. Oldy. Uy, tenemini oňaraýdyň ýazlys. Kimmisin gyýda men joram şakır şukur edip döwlüne geçirjek ýigit. Kim moraýdym? Atajan orada. Özüm hala. Vay. Vay. Hani? Aydan yıllar bol hatılı yığnalı, ezber Tayland'ın ezber içinde. Nezdişik işlerim atla armalı, dek zahmetler manrı emler içinde. Bincan hanır armanı diye tirin, gerek bolsa kuş düydünü getirin. Buyurun kıyılır islenişin bitirin, dervanının güzel güller içinde. Zora canım kalmayacak ol seni izle,
eller içinde. Öme yaşlarımı yol aşır yören, Bulut atın tekin batı bu yören. Ağaltından akar malı dağdıra. Hatın bulgulanla diller içinde. Tarih gelecek için ruşen kitaptır. Ol tarihi korumak bu sevaptır. Mal aralım zahmetime cevaptır. Şeyle durmuş yoktur ballar içinde. Dillerimiz sayrak dilleri içinde. Ellerimin elleri içinde. İrkana mürkana mirdi mirdana. Dillerimiz vardır elleri içinde. Hormatly oğuldaşlar. Bize täze oğullar kurup berýän. Täze oğulumyzyň güllep ösmek üçin öz tagallasyny gaýgyrmaýan hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Goý onuň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Her bir tutumly işleri rowaşdyryp etsin. Edermen bawaday hallar. Biz bugünkü gün iki toporumyzyň ihlas edip, ak ýürekden zähmet çekip, Vatan harmanını beýgelmekde öz münasip goşanlyklaryny, goşanlyklaryny belläp geçmelidir. Inni ýarşyň şertine görä ýeňijini yglan etmek wagty gelip ýetdi. Ine şu hüwätleşikde ýene jaňlyň topary öňdeligi eýelemek başardy. Ine şu münasibetli o geňeşliginiň adyndan goýulan uly bayragy ine jaňlygymyza gowşurmagy ruha dedim. Hormatly paýdaşlar, edip ýaşlar. İki toporun birinin ýeňiş gadaryny bilen, beýleki toporun ýeňişe sedewar bolmagy diýiligi däl. Esasy ýeňiş watan harmanyny ýeterlik derejede paýda tapşyrdyk. Watan bizden şuny, arasda pek zähmet isleýär. Şoň üçin hem toporlarymyzyň ikisinem şeýle ajaýyp üstünlikler bilen tüýüs ýüregimizden gutlaýar. Inni bolsa ikinji toporun ýolbaşçysy Atajany bayraklaryny gowşurmaga ruhsat edin. Tavun. İnni bolsa, obodaşlarymyň istek boýunça kärençiler toporunyň ýolbaşçysy Zehirli Aydym Çyýmal Atajanowyň ýerine ýetirmeginde Aydym diňläli. Sen hakta edýärin pikir, gecelerine oya batıp dağaçın. Owadyn kamatın ay kimin görkün, ýekece fursat hem giden ok gözden. Ýene-de sen hakta
Enecan. Näme başdan ayak gözüň açylmadylar? Men aýdymyň üstü bilen senden ötünç soradymma. Ýaşam riş etdiň ha. Mene sana yaranyp bilmedim. Ya. Sen halaşan ýerdiňmi abi? Daşa döwürsin. Sen näme diýip dursun? Enecan, şu gurrunlary meňem edesim gelip baranok. Asla. Sen durmuşyňa goşulma hakymam ýokdur. Oňa dakyň çatman duranok. Ýöne. Ýöne men seni gowurýan. Gaty görseňem şun men şunu aýtmaly. Men senden jogaba garaşýan. Nämeň jogabyny? Sevgimiň jogabyny. Oňa da haçan jogap berseň bere. Men näçe garaşmaly bolsa garaşam. Seher howasy, milhindir şirin janym. Kuşluň täsin owady. Men der sevgi distana. Göwnüm kevelek din, çyksam diýer teýrana. Başa çekip aşk meyin. Men der baryan perwana. Bir ejijik gül bolup, açylsam hana. Daşymda bilbil bolup, saýrasam gana. Aýoğlan, sen dälimi? Men bir aşık divana. Bu jadyly elemi koýarys biz haýrana. Belki bu boş hyýallar, sinip gider dumana. Pek süýgüýmez aýanlar, galyp ýörme gumana. Sevgimiz nusbalar, bu baltyar zamana. Oğlanlar, siz şu ağırlığı götürüp bilersinizmi? Atacan, biz köpden beri olar ýaly ýükü ýüregimizde götürýär. O näme ağır ýükü? Sen bizi bağışla Atacan. Düşünmedim. Awwa. Biz seňem bütün toplarymyzyň öňünde günäkär. Biz bağışlap bolmazak ýalňyşlyk goýberdik. Basarsan bizi bağışla. Ay oğlumlar, mene hiç tadı düşünýän näler? O näme günäti? Men näme bağışlamaly? Yo men tarafdan işe ýürüp bir şey ýok. Şonuň bolsa da men ne diýersin? Bağışlayan. Ýöne, siziň her biriňiz men bilen aýra tyynykda, güýç tynaşman bolarsyňyz. Razymy? Yürü. Oğlanlar, güýç tynaşýan. Begli, emin bolup bersene. Han berkirap tutdu. Aha. Elmurat tuttun mu? Atacan tuttun mu? Atacan, Elmurat, basta. Atacan, taňatar. Basta.
An senem görev. Muhammed. Bal. An gayret. Atacan Muhammed başla. Oğlanlar, bizim güç toplamamız gerek. Biz yaşlara, kahraman arkadağımız uluğundan bilir yani. Tağdın bedenini belin ruhlu halal tekmit çektik. Biz ulu yenişleri kazanırız. Şoň üçin biz ilmi dama türgünleşi devam etmeli. Doğru. Beydiydiniz o diýbene. Oğlum, men ondyňy Atajan öýlenen güni şoňa tapşyrjak. Galanyny goý oň özü çözsün. Diýmek Atajany ýüreğime galýady. Şey deýkende men garrynam begenler ertiniz. Hanonno men Atajan bilen bir guruluş göreyim. Guruluş oğlum, guruluş. Kakasy, ejeti bilenem maslahatlaş. Şey dipçik, iýilläp günläp, hayır işi jek tutsaňyz, sogap kazanarsyňyz. Bolýanmy biýbele. Men bu işle uğurla çıkayım. Şehit oğlum, şehit. Allah kuvat versin. Hak Teala işini rovac ettin. Boranma, hak oturun. Yol bolsun takağa. Bol bolsun. Hani bir mudeyi haçan açacağız? Mudeyi açayım var Gülüğün ne mi takağa? Sen kömeğin gerek bolacak baş. Elimden gelip kömeği kaygırman neydi mi? Hani gelmin karınım yolla maslahatlaşar. Gel. Haydi otur takağa. Haydi ben başla. Müdeyimize yetmeyen zat taptım. Yer bakalım. Diýbenede Keýmir kör zamanından galan kadim miras var eken. Oho. Ýa-da sende var eken. Oho. Diýbenen aňyrtynda ata-babalaryndan biri Keýmir serdaryň nökeri bolupdyr. O miras şondan galan bolýar. Ha. Inni senem şo mirasy muzeyde goýaýsam diýýär. Şeýlemi? Wah, o ýetesin hem var. Gönü biýbeni mirasyny Atajana berjek. Neberemizden ady goýulanlyň birine berilmeli miras ýa-ol. A bu ýerde men näme kömek edip bilen? Wah, getdim şonu da. Mirasyny Atajan öýlenen gün gowşurjak. Şoň üçin Atajan şaltyrak öýürmäň uğruna çykmaly. Atajanı verir yani menine de iyi diyor. Vah, Atajan öýlenmäge razy bolsa da hesaplarlar. Ana, aşdyda var şoň galy. Bilece barıp töwelläsek işimiz uğra bolmazmy ka? Ey sakağa. Hey sen uğruna çıkarsın da bitmeyen kalacak iş olur mu? Sür Atajanlara. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam yiğitler. Selamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Hoş gördük. Selamu aleyküm baş. Selamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Atacan, bu gülleri o kadarlık şinektim ya birini vermek için. Elbette niyetler ekendir. Bizim Atajanymız buymakta diýsetmeler däl. Dogry aýdýan gerek, ha? Men bir neme kıskanmaç. Şäherlik işim var ya. Şoň üçin mene göndäýjek. Hudaýa şükür planında dol. Hemme zat gülýär.
innem şu atacağını öğrendik diye. Be, ağrından huda estin. Yalanamasa çınmasın da yerler. Biz son çın etme uçun geldik. Ay bir de var aşıma yalvara dilimi sıyrıldı. Bir de kulak asan okuy. Belki size kulak asan. Atacan kulak asmadı ya yigit değil. Doğru diyen gerek. Atacan, sen dene özün hak dede, ecen kakan, yenen hak doylu. Olan bar ardığı sen öyle işikli olanın görmek. Perişte yalenin ardığını puç edetin gelyenlerdir ha? Atacan, gelen doğru gel. Halis yanın abi. Ay. İnecen mi? Ay. Utançtırma oğlum. Beyde ya da adam yok. O ne sen razı da? Razı. Yine bu başka gel. Men häzir bir şäherlik işimde geleyim. Ondan şu aşır ağaları kudurçuluğu bilecek gider. Ay şuna bolaydı. Yol gidip ecesinden bir geldi. Ana. Sula bolaydı. Yaşayış asuda durmuştur kana. Garibizlik bözüllükten gansana. Göktü kanat yayıp uçup yerkana. Bağıtın bolup giyin körümü gonsana. Bağıtın bolup giyin körümü gonsana. Hormatly obadoşlar, muzeyin açılış davarası bilen bizim obadoşumuz Atacan bilen Enecanın durmuş toyum gavat geldi. Ehliňizi uluk höwes bilen toya çağırýar. Mehriban ileşler. Bağışla